Hemejäde salam, men Altyn. Habarsyz galma gepleşigimiziň 211-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, bu bölümde hakykatdan hem köp garaşylan täzelikler bar. Onu näme dostlar, size aktiwnice bolun, menen täzeliklere başlaýyn. Onu näme elbette klip täzelikler bilen başlaýas. Mekar Ataýew yatyp bıraýtdy. Gaýta bakýan sagada. Koydum men iki gözüm arada. Gaýta bakýan elimdeki sagada. Hani gel undursun gaýry. Yekece bizde bar owadan gözeller göräýde ozady diýen aýdymyna Farhad Öräýew klip hödürläpdir. Türkmenin gözeli doludur mehirden. Varsın idin ödiri ama ya şehirden. Yekece bizde var ovadan gözeller göräýde ozady diye her gönüller. Yine bir täze klip Şatlyk Öwezgurdow Akyllyjam. Eşden gaýyp aýdym tüýüp men üçin alındı. Netme? Vay akıllıcam, sen akıllıcam. Men diýen saňa lebi ballıcam. Şamrat Orazow Arap aýdymlarynyň stilinde täzece klip hödürläpdir Habibi. Ya habibi, enti fi qalbi ya habibi. Ayyunek umri ya habibi, enti fi qalbi. Ýadyňyzda bolsa Nazir Habibow Şato diýip aýdym hödürläpdi. Ana şu aýdyma klip hödürläpdir. Я смотрел на неё, и любить её хотел, лишь её. И без конца я смотрел на неё, и любить. Yine bir täze klip Ceyhun Atajekow bilen sonu Zalim Dünýä. Ey yalancı dünya, meni nerlere alıp barýan, meni kimlere delip bilýän. Ey yalancı dünya. Täzeliklerin iň beti diýsen uzak wagtdan soň Laçyn Mamedowa klip hödürledi. Legenda Aydym Gowherjany, Ýazverdi Mahmudow jany sesi hödürledi. Seýerdim para gözlerim, sorurdum şeninlerden. Ilmydama hyýalym, bolup durdu gürjam. Seýerdim para gözlerim, sorurdum dumlerden. Halipa Döwran Saparowyň ogly Sapardan täze klip Maral. Ay maral, canım maral. Garaş deniziydim, gelerin maral. Ay maral, canım maral. Garaş deniziydim, bararın maral. MPO şahacygyna gelenmizde Batyr Çapay Serdar Ortaçyň stilinde täze aýdym hödürledi. Umydym ýok. Gurudu yine de elimde kalan çiçekler verdim almadı yarımı. Açayın saralan kitabını aşkın okumağa gücüm yok. Sayfa açyan yan okudum sonuna çıktım sezi yok yekecek aşka taşın. Habarsyz galma gepleşigimiziň iň gowşajaklarynyň biri diýip biläýjegimiz könüleri ýatlaşajygymyzy gaýgysyz ballyf bilen başlaýas Zöhrejan. Yürekte aramanamazın dünyada açılır bana dünya. Şu noktanın bir yeri dolu, bak şu yürekte dünya. Zöhrejanım yandım gelip, ağlama likimine. Altın yitirdin benim, aklımı bir şarkı.
könöriyatlaly Nazir Habib bilen Hacı Mammedow har etdiň. Har edilen söýgüme her gün yürek ağlayar. Körbolula gözlerim ağlasam da yaşakma. Benim sen yaşayışım canımda neziz görenim. Ne düzdün ağla söýgümizi harlar. Ayrılıktan yalnızlanım, bu da dünyanın namzanım. Tutorgu seni menin ahım, harettin, herkes. Inni gelýär tesirleri okumalşajymyzda ilkinji tesir ýazyp bayrak gazanan dostumuz Muhammed Ali Ataev. Bütün Türkmen halkynyň Gurban bayramy gutly bolsun. Köp sağ olun, biz hem berden bütün Türkmenlerin Gurban bayramı bilen tüy sürömizden gutlaýas. Inneki tesirimiz 6 ýylly. Meje tamam sizin toparyňyzda 1 milyon awza sandan geçip Ulu Avril YouTube kanallaryň biri bolmaňyzy arzu etýän. Hem de Türkiýedäki dostlarymyza salamlarymyzy ýollaýar. Biz hem bütün Türkmenlere salam ýollaýar. Biziň hem iň arzularymyzyň biri 1 milyona ýetip bilmek. Nesip bolsa sizin kömegiňiz bilen iň ýakyn günlerde ýeters. Birinci bu 100 milyona yeterli, son 200 100 milyona ya belki sırası biz 1 milyona yeters. Nädip bilýän? Inneki tesirimiz çırşırmul adı bilen Salam Kavkaz elinden bizden hem size ullakan salam. Meje tamo ilki bilene hemmece illeşlerimize can sağlık arzu etýän. Bu ýerdeki videonun gaty gyzykly bolupdyr. Sağ olun. Şular ýaly täzelikler ýetirýäniňizde nesip bolsa inneki videoňyza sabırsyzlyk bilen garaşýas. Altın uyancan sana da üstünlük arzu etýän sağ olun garaşýan. Köp sağ olun nesip bolsa hödürler. Inni gelýär soňky tesirimize bu ýylleşimiziň hem çyrşyrmul ady bar ekeni Salam Qaraqalpakistan Türkmenleriň adyndan Çary Aşerow. Biz hem siziň hemmejaňyza salam ýollaýar. Dostlar, bu ýerdeki gepleşigimizi bir günden ýazyp etýär. Sebäbi men ýakyn günlerde din jalmana bodurma barýan öz Instagram sahypamda hökman siz bilen paýlaşyr. Intäma agza bolmadyklaryňyz bar bolsa hökman agza bolun. Ona näme dostlar? Inniki bölümde görüşýänçek özüňize gowja seredin. Hoş, sağ bolun. Gaýta bakýan sagada. Dur aýtdym, näme diýär? Başlayalydy. Diýär, sereş bölüm özi tapmaça mendel. Eşdäm gaýyp aýna benim arada ýazylan nädiýär? Alakası yok. Hiç degişdi. Yazamadım seni tanamam. Akıl dälmi men? Şonu nice kollamsan? Ben hiç satmayamam. Menden akyllygy tapsan getir. Uyansın. Uyan. Ýadyňyzda bolsa rada. Rada yanlış yazam. Şato. Şato mu? Kudustan İslam geçti bari. Mari. Aftamali. Rari. Ýokdur YouTube'a gireyin. Ben YouTube'dan dinleyen. Hala köylüyüm. Bak. Nazir Habib'sin köyünü birinden oyolla. Har ettin. Var mı? Sen o 50 ýyllar soň aýdymlar. Aýtdy o at men ýok dünýäde. Men üçin köyüne şu aýdymlar. Ýaşlar üçin, arlar üçin däl bu. Bayrak gazanan dostumuz Muhammed Bilmedim de. Diýdim. Şunu dedim. Muhammed Ali Ataev diýdim. Bagyşla belki Muhammed Ali däller sorry şu atdan. Yine usur. Näme diýip betdir? Salam. Salam Qarapaq. Qardyp bilen. Artık durmam. Kalpakistan. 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 Al pauza ayda. Aýtdym bir. Ama gaýtdylar, bu aýtmadym. Görmesen hazır qahar men başlalar. Başlarım ya, yaman gıyır ya da. Täzelikler